İkinci Jahan Urşundan bäri söwüşe girmedik Ýewropa döwletleri Ukraina krizisinden ören howatyrlanýarlar. Günmatyr ýurtlary Ukraina araçaklarına girmeli üçin Russiýa syýasy batysy güýçlendirdiler. Putin bolsa bu dartgyn ýagdaýy gowşatmak islemeýän ýaly bolup görünýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlary Russiýa garşy sanksiýa çärelerini artdyrýar. Rus goşuny Ukrainanyň çäklerine girse, Putinin özüne hem sanksiýa goýuljakdygyny duýdurdy. Bu beýany Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň baş tutany Joe Biden habar berdi. Joe Biden NATO birleşigindäki tarapdarlaryna ähli goldaw berjekdigini belläp geçdi. Joe Biden Ukraina garşy söwüşiň Orsiýet tarapy üçin agyr netijeleri ýüze çykarjakdygyny hem duýdurdy. Ýewropa birleşigi bolsa Ukraina topraklaryny basyp alan ýagdaýynda Orsiýete goýuljak sanksiýalary kararlaşdyrýar. Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron Germaniýanyň kansleri Scholz bilen Ukraina krizisi barada gepleşip geçirmek üçin Germaniýa bardy. Iki döwlet ýolbaşçysy Ukraina döwletine doly goldaw berjekdiklerini aýdyp, Russiýa aýatly duýdurşy berdi. Emmanuel Macron, eger Russiýa hüjüme geçse, gaýtawl has güýçli bolar. Russiýa agyr ýetgilere sezi bar ediler diýip belläp geçdi. Scholz öz gezeginde söwüşiň öňüni almak üçin elimizde bar bolan ähli mümkinçilikleri ortaga goýmaly dedi. Angliýa premieri Boris Johnson meclis kürsüsinden Putin'e seslendi. Ukrainada beriljek gaýtawl rehimsiz bolar. Köp sanda Rus eneleri öz oğullaryny ýitirmegi mümkindir dedi. Ukraina baş tutany Zelenski bolsa, söwüşden gorkan Ukraina halkyny köşeşdirmek üçin halka ýüzlenme bilen çykyş etdi. Orsiýet bilen boljak söwüşiň öňü alynar. Ýewropa döwletleri biziň tarapymyzda. Siz howsala düşmäň, aladylynmaň. Pandemiýa döwründe jan saglygyňyza üns beriň dedi. Orsiýede goňşy döwlet Finlandiýa hem ýüze çykmaga ähtimal bolan söwüşe garşy taýýarlyklary güýçlendirdi. Ähli döwletler Russiýadan dartgynly ýagdaý gowşatmagyna garaşýar. Russiýa bolsa Ukraina araçagyna esker getirmegini dowam etdirýär. Häzirçe araçaga ýerleşdirilen esker sany 100 000den geçendigi aýdylýar.